Türkmen halkının milli lideri, Gahraman arkadağımızın başını başlayan işlerini, hormatly prezidentimiz arkadağlı Gahraman terdarımızın üstünlüklü devam etmek arkalı alınıp barlayan işlerin yer yüzüne paragaçılığın berqarar edilme uğruna Türkmenistan'ın yürütüyen paragaçılık tüyücülüklü tiyatatının tutuş adamdadın bekvidine gönüktürülüp, bu uğurda öňe sürülen möhüm halkara başlangyçlarynyň dünýä bileşigi tarapyndan ýokary bahama nasip bolýandygyny bellemek gerek. Bayramçylyň esasy wakalary Arkadaş şäherindäki bayramçylyk meýdançasyny gurşap aldy. Dawran mehmanlary milli bahar bayram münasibetli taýýarlanan medeni köpçüliklerin dawralara tomaş etdiler. Nur diňe bir baharyň gelendigini buýuşlayan sene bolman, eýsem topragyň zanlanýandygyna alamatlandyrýar. Bu sene halkyň arasynda halalaşygyň berqarar bolýandygyny äşkär etýär. Ata-babalarymyzda miras kalan milli bayramlarymyz, diýip sorlarymyz häzirki döwürde halkymyzyň ruhy dünýäsiniň syragyny öwrülip, täze manymatly, kämil öwüşgünler bilen has gösterilýär. Häzirki döwürde Nowruz bayramy halkymyzyň gadymy taryhyny, medeni mirasyny, ruhy dünýäsini öňüne jemläp, bakatyna ýetip bolmajak gymmatly hazyna öwrülýär. Muň şeýledigine döwrümizin iň kämil we häzirki zaman Arkadaş şäherinde milli bahar bayramy, halkara Nowruz güni münasibetli guralan bayramçylyk dawralarynda şaýatlyk edýär. Nowruz bayramynyň hormatyna guralan toýda äle moşar öwüşgünli bedelen öýlen ýanyna aýdym taýlan sesi belentden ýanglandy. Nowruzyň urup adatlary, halkymyzyň ekrançylyk bilen baglanyşykly milli däpdesurlaryň berja edilişiniň janlandyrylyşy hassa täsirli boldy. Görkezilýän durly milli oýunlar, görüş meýdançasyna peýalwanlyň gatnaşmagyna geçirilýän tutuluşyklar, aýdym taýlan belent ýanglanýan ýakymly owady, atarlan gadanlarda taýýarlanýan milli tagamlar, enşeme beýliki azaýyp görnüşler, halkymyzyň toý-toýlaýyşynyň öz bolşlugyny, aýdynlygy bilen ýüze çykarýar. Bu pursatlar kalbyňda ruh weletli artdyryp, milli däpdesurlary hormat sarpany belende göterýär. Bu ýerde Nowruz bayramçylygynyň gadymy taryhy, onu garşylamaň diýäpleri we müň ýylliklardan biziň günlerimizde ýetip gelen azaýyplyklary, türkmen topragynyň sakawaty, bahar güneşiniň täzelenşi, eýsilmez şatlyk alamatlary görkezildi. Bu ýerde guralan sergide bereketli topragymyzda ýetişdirilýän önümler hemde ekrançylyň baý milli däpleri görkezildi. Bayramçylyk ähenginde bedelen belent başly hiňýillerde badalýan ýaşlaň şatlykly tetleri bayramçylyga aýratyn öwüşgün berdi. Aýdymçylyň we sadanlaryň çykyşlary şol tana nutgugy aýdymlaň we sadlaň häzirki zaman estrada öwüşgünleri bilen utgaşmagy dawran şowkuny artdyrdy. Nowruz bayramyna bagşlanan aýdym taýla çykyşlar gadymy bayramçylyk desurlarynyň häzirki döwürde ösdürilýändigini we döwürleri hemde nesilleri baglanyşdyrýandygyny aýdym görkezdi. Arkadaş şäheriniň Arkadaş binasynyň öňünde guralan konsert bilen bayramçylyk dawralary dowam etdi. Nurana bayramçylygyň hormatyna guralan çykyşlar öýünde aýdym saz we tans sunuwatyny jemläp, olarda ýyllaşlarymyzyň tebigatyň janlanmagyna, bahar patynyň hemde Nowruzyň gödelligine, türkmen halkynyň milli lideri, Gahraman arkadaşymyzy hemde hormatly prezidentimiz Arkadaşly Gahraman terdarymyza çäkli söýgüsi we hormaty öz beýan tapdy. Konsert halkymyzyň baý sunuwatyny beýan etýän görnüşleriň köp türlü bilen tapawutlandy. Çykyş etýänleň zehini tomaşaçylarda ýakymly duýgular döretdi. Konsertiň dowamyna çykyşlarda milli bahar bayramy, Nowruz güni münasibetli gutluklar we tüý sürekden arduwlar beýan edildi. Garaşdy watanmyza çäkli söýgü, halkymyzyň Gahraman arkadaşymyza buýsanjy, beýik başlangyçlary münasip dowam etýän hormatly prezidentimiziň üstünlikleri baradaky sözler aýdyldy. Muman azaýyp bayramçylyk münasibetli konsert dawratynda tebigatyň bahar patynyň gözelligine, ýurdumyzyň gazanan üstünliklerini bolan tüý sürekden buýsanç duýgusy, Gahraman arkadaşymyzyň hemde Arkadaşly Gahraman terdarymyzyň ýol ýörelgileri esasynda dörejiliň we ruwaşlyň ýoly bilen anamly öňe barýan watanymyzyň azaýyp geljegine anam beýan edildi. Arkadaş şäheri, Maltyn şäheri, Arkadaş ferdarly ýalkyn şäheri, Arkadaş şäheri, Maltyn şäheri, Arkadaş ferdarly ýalkyn şäheri, Arkadaş şäheri, Maltyn şäheri, Arkadaş ferdarly ýalkyn şäheri.